Dostlar, bugün yine bir täzelik gelýär. Bugün men ýüregim Arsi klip düşýär. Arsi we gyzlar bärde. Salam ähman dostlar, men bugün müň ýüregäden müň bagyr bolmam mümkin ýöne Desert bilen Bekemece show. Mehman dostlar, ratata gelýär, ratata. Gollawlagda garaşýar. Klipim şular ýa. Goy ver dobi Bekemece show. Adım Zeynep Nakam, TV tanış men yakam. Lakamım atamda kan, yumşap yatira gatanlar. Durmak birlikten gep gürrüngler Soğuk gözelen o daçya rat. Bu hema bir topar gülüň arasynda çok güjara men gidipdigmi? Şu fanarin var ya çok maka düşer. No. Barda ne emek oldu? Arsi bilen klip düşmegiň kynçylyklary bar. Arsiň şeyler bir öýkelek, şeyler kaprizni. Öýde düşmäke hiç kim düşmesin ipine. Yüpçek koyduk, hiç kim gelmedi ýaly. Arsi gaty öýkelek bolýar. Men şu wagt öwýän men ýamarlaýam şuna mi diýär? Öýän. Hoşna. Öwýän ma dogdy. Arsi Tiger. Oho, sağ ol. Birinden yalta iki tane adam klip uçurup mene garradım ama Hudaýym. Çok maşgul minus tarafı gözlemede var ha. Zettiler var mı? Düşürtler bu vakit. Gürrüngler soğuk gözelen o daçya rat. Durmak birlikten gep gürrüngler soğuk gözelen o daçya rat. Durmak birlikten Täze kostyum var bir kastığı da aytıp koyuyor. Pamper hatta var. Abdu şey geçti. Ben o horno, çok razmera horno. Trönkdüm. Aynı altılıklı da hocam. Mehem olundu da. Dilim sağa bir ayarlı yani. Hemme zat gowda ýöne şu görüpçilik diýen zat galmasa bu zatlar düzelmeýär. Arsim diňe ýöne. Ine döwje klibiň taýýarlyklaryny edip Bu ya bora gurladın nerede? Şaş oynayar. Oyunu da bolla bol başla. Wagtymyzy peýdaly geçirýär. Şaş oynayar klip. Bol del. Bol. Al hemen time.